Gepleşikleri Azatlyk radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde Dünýä Türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Geçen hepde halkara arenasy Türkmenistan bilen bagly wakalara baý boldy. 11-12 awgustda Türkmenistanyň awaza milli syýahatçylyk zowlugyny birinji halkara ykdysady forumy geçirildi. Edil forumu gabatlap halkara arenasyna Türkmenistan bilen bagly belki de ýurduň awry üçin ören möhüm başga-da bir waka bolup geçdi. Ýagny 11-nji awgustda Dünýä Birleşen Ştatlarynda ýerleşen HBO kanalyna efiri berilýän Last Week Tonight satira gepleşiginiň meşhur alyp barjysy Britaniýaly humorist John Oliver tutuş bir gepleşigini Türkmenistanyň prezidentini ýaňsylamagy bagyşlady. Onun öň ýany Comedy Central gepleşiginiň asly Günorta Afrikaly şort alyp barjysy Trevor Noah The Daily Show programmasyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowdan kinaýaly söz açdy. Geçen hepde Türkmen hökümetiniň wagtçylarynyň ýurtda günwatara garşy propaganda işlerini alyp barýanlygy barada gürrüň eden Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Türkmenistanyň prezidentiniň dünýä belli satira gepleşiklerini agzalmagy hemde Türkmenistanyň hökümetiniň Ginnesiň rekordlar kitabynda orun almaga teşneligi barada gürrüň edilýär. The country of Turkmenistan, and specifically its president Gurbanguly Berdimuhamedov. Biz dünýä belli satira gepleşiklerine Türkmenistany ünsi çekilmegi bilen bagly meseleni dünýäniň dürli ýurtlaryna ýaşaýan Dünýä Türkmenleriniň wekilleri bilen maslahat etdik. Gepleşigimizde Norwegiýadan Nazar, Türkiýeden Mehri hemde Çekiýadan ýazyjy Hudaýberdi hally interwiu berdi. Aslında Türkmenistan'da bolup geçen wakalarynda şeýle mediasyna gülünip ýazyň salynmasy täzelik däl. Ýöne şu gedek Türklerde şeýle bir söz bar. Reklamanyň gowsy ýa-da erwedi bolmak, reklamadyr diýerler. Türkmenistan'daki bolýan wagtlary göz gerdeninde çetmeýärler. Gülküýünü paýda bolýarlar. Olar gülýärler. Gynanyşly var, ýagny aglamady var. bu bolup geçen wagtlaryň gyzyklygy ilk başta gülünse de ýaňsalynsa da men pikirimçe Türkmenistan barada ýa-da Türkmenistana ünsi çekýär. Onuň adamlar gyzyklanyp Türkmenistan barada başga maglumatlary hem gözläp internetden tapyp okumagy ahmal. Meselem Türkiýede ýaşaýan beýle kysman joralarymyz bilen gülleşenmizde Türkmenler bu nakıl var. Tokoy otla ağaçladan diye. Başka mene aydara söz bardır öýdüm bu. Azatlyk radiosu John Oliver'ın Türkmenistan barada taýýarlanan gepleşiginiň mazmuny bilen türkmen dinleýijilerini we okuyucularyny tanış edipdi. Azatlygyň bu tema boýunça öz saýtynda we sosial ulgamlarda çap eden maglumatlary okuyucularyň we tomoşaçylaryň arasynda belli bir derejede seslenme döretdi. Olaryň käbiri bilen tanış boluň. Azatlygyň YouTube kanalyny deýişli maglumatyň aşagyny tesvir galdyran Berdis Muradow lakamly bir dinleýiji üstünden gülünýäne biz däl bolin utanyp oturan biz bolup dursa diýip tesvir galdyrypdyr. Tesvirçileriň arasynda konspirasiýa oturmaga synanşýanlar hem bar. Geň almaly. Bu oýunlary kimler gurnaýarka? HBO ýaly Awraýly telekanaly Gurbanuly Berdimuhammedow prikol edip zakat eden kimlerke? Oliver'in bu tomoşasynyň aňyrsyna gaty güýçli adamlaryň duranlygy bildirýär. Kime bähwitke? Näme sebäpden edilýärke? Hormatly azatlyk, siz şu zatlar hakda düýüplü bilmeýärsiňizmi diýip John Oliver lakamyny saýlap alan bir tesvirçi sorag berýär. Dünýä Türkmenleriniň wekillerinden Mehri 15-nji awgustda Istanbuldan telefon arkaly gepleşigimizde beren interwiusyny John Oliver'in Türkmenistanyň prezidenti barada taýýarlanan gepleşigine tomoşa edip özüniň utananyny gurrun berdi. Prezident salary hal gepleşiklerde görününde birazcık utanç, birazcık gülkünç geldi maňa. Ýurduň başçysynyň, ýol başçysynyň şolar ýaly programmalary
düşüp özüm şolar ýaly görnüşde sinden gülmegi birazcık utanç duýgusy döretdi. Güllük yani gülkünç geldi maňa. Diýip Mähir aýtdy. Ol Türkiýede ýaşaýan beýleki türkmenleriň öz joralarynyň arasyna da bu temanyň giňden gozgulan onu gürrüň berdi. Agzalyan satira gepleşiginiň gyýytgaça mazmunyny ýatlasak, satiraçy John Oliver öz tomoşaçylaryny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow barada onuň aýdym tazy bilen meşgul bolşy, okatyşy, tigir sürüşi, Ginnesiň rekordlar kitabyndan rekord çöpleşi, kitap ýazyşy, türgünleşip geçişi, has möhümi prezidentiň ahal tekatlaryna bolan çuňur söýgüsi barada kinaýaly äheňne gürrüň berdi. Elbette Oliver gepleşiginiň dowamyny ahal tekatlarynyň owodonlygyny boýun aldy. Onuň türkmen halkynyň milli boýsunçylygyny aýtdy. Şol bir wagtyň özüne şorta Türkmenistanyň adam hukuklarynyň şol sana söz we beýan azatlygynyň ýagdaýynyň gözgüýnüdigini belli bir derejede ünsi çekmegi başardy. Dünýä Türkmenleriniň wekillerinden 15-nji awgustda Norwegiýadan gepleşigimde gatnaşan nazar Amerikaly satiraçylaryň türkmen prezidenti bilen barha has ýakyn gyzyklanyp başlandyklaryny aýdýar. Aslında Türkmenistan'da bolup geçen wakalarynda şeýurt mediasyny gülünüp ýa-da salynmasy täzelik däl. Ýöne şu gedek ütgüşke aýratynlygy şu gedek bolan zatlaryň bir däle 3 tane programmanyň Türkmenistany tema edilmesi. Öňkü döwürler 1-2 minutluk segment edilse, meselem John Oliver şu gedek 20 minutluk işini düýpleden mesela 20 minutluk segment edip şu wagt bolan wakalar, öň bolan wakalar aýdap geçdi. Şu tarapdan has gydykly diýip nazar aýtdy. Eýsem dünýä belli şortalaryň Türkmenistany ünsi çekmegi dünýä halklarynyň türkmenleri garaýyşyna nähili täsir etdirýär. Şu programmaryň görüşiniň känligi ýa Türkmenistan segmentleri köp adamyň görýänligini men ýerden million köpünç maňa şu wagt işleşen kollegalaryň ýa-da öň bile okan ýa-da soň işleşen kollegalaryň şu videolar maňa iýermegi tasdikleýär. Şolar iýerip başlasa diýmek köp görülýäni aňladýar menim üçin. Onun käfi gülüp ýaňsalyp iýerse käka dostlarym ýakynrak dostlarym gynan sürlerýär. Prezidentiň masarawazlygy bilen halkyň masaralanýanyna ýa gülkü bolýanyna gynanýarlar. Ýöne olar hem men bilen işleşen adamlar şoň üçin halkymyzyň edil beýle därligine göz ýetirýärler. Ýöne şu döwürde masarawaz liderli bolmakdyň türkmen halkyna degişler başga ýurtlarda da hem şeýle. Şoň üçin her kim ýagdaýyň näýligine men pikirçe göz ýetirýär. Diýip nazar bu barada öz pikir garaýşlaryny beýan etdi. Türkiýeden gepleşigimde gatnaşan Mähri prezident barada şeýle gepleşiklerde ýagşydan ýamandan gürrüň edilmegi bilen onuň belli bir derejede mukawatlandyrylýanyny onanýar. Fikrimçe dünýäniň ünsini belli bir meçbarda Türkmenistany çeken mükadip düşünýän, görüp o programmalary internet ulgamynda duş gelip görüp açyp mirsi beýle ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow kim kadip kän dünýädäki adamlaryň ýolbaşçylaryň ünsini çeken bir ýa-da ünlüden çeker mükadip düşünýän. Türklerde şeýle bir söz bar, reklamanyň Gowsy ýa-da erwedi bolmaz, reklamadyr diýerler. Bu da bir tarapdan seredeniň de Türkmenistanyň erwet hem bolsa bir reklamasy diýip düşünýän. Diýip Mähir aýtdy. Bu tema boýunça Mähri bilen nazaryň garaýşlary bir meňdeş. Nazaryň ynanjyna da görä prezidenti we Türkmenistana şeýle gepleşiklerde ünsi çekilmegi bilen beýlik halklaryň wekilleriniň Türkmenistan barada has içgin gyzyklanyp başlamaklary mümkin. Bu bolup geçen zatlaryň gyzykly ýeri ilk başta gülünse de ýaňsalynsa da men pikirçe Türkmenistany ünsi çekýär. Onuň adamlar gyzyklanyp Türkmenistan barada aýratyn ýa-da başga maglumatlary hem gözläp internetden tapyp okumak ahmal. Meselem, inçe İngiliz satiriga Gazakistan barada kino ýasany Gazaklar halaman ona karşılık görkezdiler. Emma neticede halkın üstünden gülünse de neticede Kazakistan'ın turizmi arttı şu film esasında. Belki Türkmenistan'da da edil şu görkezilýän zatlar adamların ünsünü çekip şu wagtda bolýan zatları ünsünü çekip belki turizm artar diýip nazar aýtdy. Amerikaly satiraçy John Oliver'ın Türkmenistan we onuň prezidenti barada taýýarlan satira gepleşigine garaşy Türkmenistanyň şu wagtda çenli gazanan rekordlary barada da değişmeli äheňne gürrüň edildi. Biz gepleşigimiziň dowamyny şol rekordlara salgylanarys. Ýöne doğrudan bu kitaby girmeklik Türkmenistana nähili bähwit getirýär. 15-nji awgustda Pragadan gepleşigimde gatnaşan türkmen ýazgysy Hudaýberdi haly Türkmenistanyň alýan bu rekordlaryny tokoy otlap at gazanmak häsiýetlendirdi. Türkmenler bu nakıl var. Tokoy otla at gazan diye. Bir tokoy otlap at gazanmak ýaly bir derece dip hasap edýär.
diýip Hudaýberdi hally aýtdy. Dünýäde islenlik ugur boýunça Ginnesiň rekordlar kitabyna girýän adamlar toporlar ýa-da ýurtlar bar. Iň gysga wagtyň içinde iň köp gamburger ýene adam hem rekord goýup bilýär ýa-da iň uzun dyrnak östüren, iň uzun saç östüren, iň agyr ýük götüren adamlar hem Ginnesiň rekordlar kitabyna girýär. Ginnesiň rekordlar kitabynyň resmi web saýtyna häzirki wagtda Türkmenistan barada jemi 14 sany aktiv rekord bar. Ýazyjy Hudaýberdi hally türkmen rekordlary barada şeýle gürrüň berdi. Ne bir yerde meselenin iki tarafı var da ilkilene onun tarafına aýtmak gerek. İkinci bir taraftan göz üçün ýagny rekord üçün edilýän iş var. Ol elbetde gaty gynanyşly. Öň SSR dargy manka men hut özümde şeýde bir figos bardy. Türkmenistanyň gigant haly diýilýän halynyň Ginnesiň rekordlar kitabyna girmegini isleýärdim. Sebäbi şu arada dünýä halklary maglumat alsa bu bolar diýip pikir edýärdim. Sebäbi şol halynyň öz takdiri var. Ol geçen watançylyk urşy başlanypdy, ýagny 41-nji ýylyň baharyna Tomsun başına ol haly ýoly düşen soňam uruş başlandy. Şol halyny dokan aýallaryň ýan ýoldaşlary uruşda öldüler. Olar agy bilen göz ýaşy bilen şol halyny dokudylar. Türkmenistan garaşsyzlyk alan soň Ginnesiň rekordlar kitabyna girildi. Elbetde bu gowzat sebäbi dünýäniň ony bilmek üçin. Ýöne Türkmenistanyň ondan soň ikinji gigant haly dokuldy. Ondan ulu haly. Ýöne ol näme üçin dokuldy? Ine ol belli däl. Öňkü bir maksat bilen gören ulu süýgü bilen dörätdi. Soňky diňe göz üçin döredildi. Olam Ginnesiň kitabyna girildi. Ine şolar ýaly bir meselenin iki tarafı var. Diýip hally aýtdy. Ol garaşy Türkmenistanyň gazanan rekordlaryna mysal getirdi. Berdimuhammedowyň bir aýdymny 3000 goly aýdymçy aýdýany üçin Ginnesiň rekordlar kitabyna girildi. Iň köp aýdym çykatmaşyp aýdylýan aýdym diýilip. Ýöne bir görnetini edilen zat, göz üçün edilen zat. Ýa-da ýene şol haly meselesine gelsek, Türkmenistanyň soňky gurulan täze aeroport ol 3 milliard dollar çemesi pulo guruldy diýilip aýdylýar. Şol aeroportyň alyny çekilen ägir uly haly göli dünýädäki iň uly haly göli hökümetiň Ginnesiň rekordlar kitabyna girildi. Ýöne ol aeroport boş, ol ýerde bir uly gatnaw ýok. Diňe Türkmenistanyň yerli howa gatnaw ýollary ol ýerden hereket edýär. Onuň näme üçin Ginnesiň kitabyna girýänligi belli däl. Ol bir ýörüýte göz üçin edilen zat. Diýip ýazyjy aýtdy. Ýöne ýazyjynyň anancına görä Türkmenistanyň rekord gazanmaga munasyp obýektler hem bar. Men bir näçe ýyl munulýan Türkmenistanyň boldum. Şol bolan döwrümde hakykatdanam eger isleseň Ginnesiň kitabyna girýär ýaly bar. Meselen häzirki gurulýan täze Aşgabatyň täze bölegi, ýagny Köpetdağ tarapdaky baýryň üstündäki bölegi. Şol bölekden uly şaýol gurulypdyr. Şol ýoluň üstünden köprü gurulypdyr. Ol şaýolda da gatnaw ýok, köprüde de gatnaw ýok. Hiç bir oň zerurlygy ýok şol köprüniň häzirki döwürde. Olar ýaly ulugam ýok, olar ýaly gatnawam ýok, köprü ederýäli. Ine şonam bir maksatsız iş ýokmyny Ginnesiň kitabyna goşup bolýar. Bu Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi halynyň pikiri. Ol Türkmenistanyň rekordlary bolan teşneligiň öz göz başyna ýurduň ilkinji prezidentiniň alyp gaýdýanlygyny aýdýar. Hudaýberdi haly kadadan çykmadatlaryň rekord goýýanyna ünsi çekýär. Dünýädäki iň uly atyň kellesiniň heykeli, dünýädäki iň uly ekologiýa sapagy, dünýädäki iň uly göl, dünýäde hor bolup aýdym-aýdan iň uly üýşmeleň, dünýäde iň uly ýyldız şekilli üçek we başga da bir näçe giňen rekordlar Türkmenistanyň sanyna girdilipdir. Ýazyjy Hudaýberdi hal dünýä belli satira gepleşigini Türkmenistan barada ýaňsyry sözleriň aýdylmagyna namys edilýändigini düşündirdi. Adam adatdan başarı duyguýuny başdan geçirenni ol ýa gülýä ýa-da aglaýa. Şolar ýaly Türkmenistanyň ýagdaýyna da ýa gülmeli ýa-da aglamaly. Elbetde olar beýlekiler Türkmenistanyň bolýan watlary öz gerdeninde çekmeýärler. Gülküýüni taýlap alýarlar. Olar gülýärler. Ýöne elbetde ol men üçin ýa meniň turumdakiler üçin hiç ýeli gülkü däl, gynanyşly zat. Ýagny aglamaly zat. Bizim ýagdaýymyz şol derejede başga mene aýdara söz bardyr öýdüm.